Gurban geldimi? Günde näçe reis bolýar? Birine bolmasa birine ilişersiň aý. Samolýot bäş reis bar. Sen näme diýjek bolduň? Serpaý ýapylsa. Ýa hyzmat etmeli, ýa bolmasa ýaňky ýaly galan ýa seň ýadyňa salmaly, bir zat etmeli de näme bolmasa. Hiç bolmasa ele gypdyrmaly. Şu azajyk şoňa kömek, kömek, geňeşmeli. Geňeşmeli. Hyzmat etmeli şoňa. Azajygam bolsa bolsun etmeli. Onda menem bar. Salowmaleýkim, baran, baran. Salowmaleýkim. Baran, baran, menem barjak häzir. Aşyr hem gelsin, bir aýada görnüp gaýtjak diýipdir. Salowmaleýkim. Toýlar gutly bolsun Aşyrdan elmydam toý toý toý. Salowmaleýkimler. Salowmaleýkim daýy. Waleýkim. Sag bolsun, mübarek bolsun. Sag bol, aýdyň ýaly. Amin aýdyň ýaly. Geç saýgady. Hawa, gowy ýatyrdyň, sag-aman ýatyberdiň. Sen de repetisiýa geç o nädip atyldy? Amin aýdyň ýaly. Sag bol. Sag bol, sag bol. Size de ýetirdim. Ak goýun toýuňyz gutly bolsun. Hawa, telimizine ýetirdim. Ýene bir gezek ak goýun ýaşa. Sag bol. Ýaşyň uzyn bolsun. Sag bol. Ýaşkaň adyndan gutlaýan dogansyň. Ýaşkaň ogly. Dädem adyndan gutlaýan aýdyp goýur. Gel. Muhammede öwredipdir. Aýt. Aýt oň. Hany, ýaşyň uzyn bolsun eje kaka diýip aýdaly. Gatyrak. Çek Mulaçym. Aýt oň, aýt. Hamdinem aýdaly. Ýaşyň uzyn bolsun. Gel, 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 gel. gel, hany ejelik gel. Ejelik. Şol ejelegi çagyrdyma ýaňy. Hany meniň melegi bak gözleri. Bir toý gutlap ber azajyk. Toý gutlap. Toý gutlap goý. Abat, abat, kutlu bolsun. Uzak ýaşa. Ne bir şir ýaş bersin. Sag bol, sag bol. Sag bol. Toýlaryny gutlajak. Gelenler ýaşyňyz uzyn bolsun, görjegiňiz gowy bolsun, alty çowluklaryň içinde gülüp oýnap, elmydama şunuň ýaly boluň. Gowy gowy. Sag bol. Indi gowy ýer ýerem bolsa ölsemem galýasy. Şol aýtdy. Salam eleşdo. Salam. Gurgunmysyňyz? Salam aleyküm. Elini dışarı. Mene dakikam sağaman geliyor mu? Bunun çok mu sağaman ördün mü? Ertiğin hayırlı olsun. Gel gel. Sağaman geliyor. Ha. Aman. Kurumma, tamam. Tamam geliyor mu? Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Oraya da yetirin. Var mı? Sağaman atıyor musunuz? Ama kovmun. Daha şükür. Sağ ol, sağ ol. Hemmeden yer ver. Sağ ol. Sağ ol. İçe var. Başka yerde gördün tanıyacaklar efendim. He? Kurt saçlarım. Bozdum abi. Toýlar olmalyny, toýlar toý bolarsyň. Ýene şuny ýaly ýaş berdim. Nabat geldi. Aşyr geldi. Ak goýdy. Kutlu olsun. Aşgabat ýaly ýerlerden meni sylap, meni gutlamaga gelipsiňiz, sag boluň. Taňry ýalkasyn. Size-de nesip etsin. Çagajyklaryňyzyň arasynda gülüp oýnap ýaşaň. Men tanap durdum, kän üns bermedi. Gowumy? Gelin gyz artyk çowluk bermedi. Menem agşam şeý diýdim. Aşyr aga ýaşyň uzyn bolsun. Ýene indiki nemeleň hawa. Ýene Göroglyň ýaşyny ýaşa. Sag bol. Sizem ýetirsin şoňa. Allajan bizem ýetirsin. Bize-de nesip etsin. Men siziň şu toýuňyzy görmäge bizem ýetirsin. Senem ýetirsin hawa. Al bolýa ýaşyň uzyn bolsun. Kabul bolsun. Sag bol, sag bol. Başlarım götümü kayırdı. Bolýar, o salamlaşaly bu ýerde bilen. Ay ayağını olaydı da oturma. Gel lan ben tutacakmış hakikaten. Gel gel. Ben kova oturdum inni. Aleyküm. İyi de. Bu yanında bir Enteresan. Gel. Kaka. Aç tutan kaynattı mı? Haydi kaynattı tutan. Kaynattı tutan. O dikse kaynattı oradan. Şuna çayına bak diyorlar. Hala dillik var mı şurada? Salam. Gelin gel ağa gel. Hava. Getir getir. Getir getir. getir. Halav sağa bak Duray. Halav sağa. Vermedi ha. Hayır vermedi ha. Ne ver? Gelmedi ha. O dedi halav oturdan bu. Hey hey. Bak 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 işte bak. Ya bostan. Gel yavrum gel. Gel. Al elini up içeyim ne hadi. Elini çekeri vermen. Getir getir getir. Çekeri al. Hala çekişim olmaz. O idrak güzel daha olur. Gel ver koy al. Hadi da. Getir bakalım getir. Peygamber yaş kutlu olsun. Gel gel. Al o iki hava koy ver. Garažda, garažda. Hawa. Ol neme? Dastavka paýlaýar. Menem şoň bilen. Ýok. Miletde. Hawa. Essalamu aleýkum. Gurgunmysyňyz? Hawa, gowumysyňyz? Alyň. Toýda. Alyň. Essalamu aleýkum. Aýdyp barýarmy? Ýaşlary duýmadyk aklylaryň bolsun. Ana oklar. Birlikde belleýäňiz pygamber ýaşy, Dadyryp märekä akja süýtlaşy, Çagyryp dabara ýakyny daşy, Tutýan toýuňyz gutly bolsun goňşular. Geldiş ýaşka iki sany ogluňyz, Nurtäjem göz guwanjy gyzyňyz. Dowam bolsun dowamatly yzyňyz, Pygamber ýaş gutly bolsun goňşular. Gelinleriňiz bolsun mydam şadyýan, Agtyklaryňyz bolsun size mähriban. Biri şahyr bolsa biri bolsun han, Tutýan toýuňyz gutly bolsun goňşular. Goňşyňyz Akmyrat kakaň şygyr besläni, Ýaşaň ýaşyňyzy ýene essäni. Sowgat serpaý söwüş bu gün hökmany, Pygamber ýaş gutly bolsun goňşular. Aşyr goňşy Nabat goňşy Pygamber ýaşyňyz gutly bolsun. Nesip bolsa perzentleriňiz Dogan garyndaşlaryňyz, iliňiz, halkyňyz bilen bagtly durmuşda uzyn ömrüňiz bolsun, toýlaryňyzam toý ulaşsyn. Sag bol. Sizem ýetirin. Al. Sag bol, bize-de. Goňşuma. Al goý bizem ýetirin. Surat etseňmi surat. Bolýar. Goňşular, uzyn kaşaň, bolýar. Ýanyna geçip berdi. Aman Murat. Aman Murat. Aman Murat. Sen bärden gelip Gowşuran kaç gelecek gowşuran? Kaç idrapdan? 26 idrapdan. Arkadan Gerek. Üç börek. Şu çagana maýra. Aňardan gelen onda, şu taýdan aňardan. Bir-birden gel, goşup bir-birden. Sag bol, sag bol. Hadi gel gowşur gowşur. Sag bol, sag bol. Ay kellerine soň oturdun indi. Hiç çargatly oturmasyn. Gamlyk Aýtajyk. Arkaýyn gowşurdyňmy? Anyk bolýar. Sag bol, sag bol. Bolýar. Bolýar, bolýar. Serpaý otyrlar. Hany giňräk, giňräk. Gowşurdakla geliň. Hany gel gowşurjak mawada. Sag bol. Sag bol. Sag bol, bak. Seçme seçme. Dur diýe, dur diýe. Emine'den Çagalar aňyrrak geç, oňa alýaňyz. Bir. Çagalar aňyrrak geç, oňa Aygül da. Tamam, tamam. Gowşurdakla geliň. Ya sapatlar, ante. Gowşurdakla. Bar sen sağarsana ne? Bar geldi de çaldıra. Sapar tet. Ýylyň soňunda. Peygamber yaşın kutlu olsun. Sag bol, sag bol. Sag bol. Geldi geldi. Kaç, kaç. Kaç oluyor oldun? Kaç ağız oldu? Kaç dur. Şunam ayırayman kellesini. Şu çekirden var mı? İptan yaptın. Ha, kemprek. Şu kemprek. Anamınam şey diye. Aýtajyk hem ýaly boldy. Ay görüyaktan. Yaş kemprek. Hani Nurteşen. Mamasının iyiydi. Nurtet. Nurteş. Hanım aran. Ana geliyor. Maral ecele. Ýaş kanka arkaňda duwana berip. Ecelep değil de ecele. Ha Nurteş. Mamasının balığı. Hanım aralsa. Giňräk duran, giňräk. Aa, Ay sag bol, toýuň açsyn. Ana geldi mana. Ana maral geldi. Al gapdyň bu da. Gördün mü cecen öyle gireyen. Hasan samay dogul olsun. Ha, giňräk dur. Bar, giňräk dur. Bar, oraya. Kurban bibi. Kurban geledir, geledir. Mamam kıynamak değil. Aşura gal yaşın uzun bolsun. Tapar tat. Kurban. Ondan geçiriyor. Hayır, koy koy Düş beyle. Yaşa. Ha giňräk giňräk durbar giňräk giňräk. Hemen ýeke giňräk. Giňräk durbar giňräk. Ol alçakan bir yapsın. Al. Dur al alçakan. Şuna gelmedi, bilmedi. Koy bir çağalar hemen var. Hani giňel tutan, ýene giňel, giňel. Teş, teş. Mamamın o da koyu veren. Yetiştiriyor. Nurtet. Peygamber yaşlı tuğadın nikah Nurtet. Koyu verin. Geceler. Hani geldiler iyi derecede. Ay Sultan içi. Satmaltı. Ayarlıyor. Ana men. Dikti gelesi. Hani çağala giňel. Kaç çağalar var sultan. Kaç olsun çağalar. Eceş. Bilbil al bilbil. Oğul bol de çek. Hadi koylan hani. Hadi koylan. Sowgat gowşurdy goltugy tişip duran. Sowgat gowşurdy golýar. Ne verirsin lan? Kadam ýanynda kadam diýip. Görüşürüz. Sowgatyň gowşur gel. Hey çağala fifa. Açkan Ha çağalar beyler geçin pakasız ondan ne edeceğiz? Geçin. Da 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 da. Yerini verip koyuyor. Yok, yok aldı. Ya komşuma yanında. Ver ver. Sowgat gowşursun sowgat sowgat. Sowgat gowşursun gel. Tamam. Yo, ne zaman da gençiyordu. Bilmiyorum. Şunu götürür o yana elter. Muny şeýdip bir keseli odan çagalyk. Yok ya, yapılmandır o goýdur. Şu diýen. Men ne? Abi ben. Toyumuzda kaysın. Toyumuzda olmasa da. Taklaşın. Taklaşın. Taklaşın şey. Taklaşın. Men aňat genç. Agdaryp alayım da Agdarýar, yerine kesilir. Bak orada yani, bak orada ya, bak. Yine yine. Onun kuratmış, vurgunçuluk ne? Ya vurgun gelmiyor mu? Ýoşa turat, dik durdy, bir iki. Eýle de oncu. Turat. Nirde suratçy? Suratçy surat alýar. Indi bir çagyr da suratçy. Suratçy. Gelinler barmy? Am bir mundan täze. Bol. Andaza. Bähbit ama. Onu çağırınca Andazım ben. Yeni birinci. Aram ben. Ayak koy koy Ha dille gider mi oğlum? Ay yok diyor. Ay şey Amin. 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 Böyle böyle. Çağırcıklan, artıcıklan olmayan mı? Çağırcıklan yetişmedi. Yok ha. Yok ha. Çıkartayım topları da. Yok ha. Gel gel içe giriverin gel. Bolýar. Giriverin. Oo, üçte saça bellet koydum ha. Şey diyemedim. Şey diyemedim ben. Ene diyor. Şimdi gelin Gel gel gel. Aleyküm da, ha olun, size de. Ýagşy, ne ha olun. Ha sütlaç koyver ne okka sütlaç. Bak. Sütlaç 40 tane bayram. Ha loşko da koyver ha loşko. Geliyor geliyor demle ya. Çok rahat ya. Ay demlerini o sal kaç o termedin? Peygamber kutlu olsun, kabul ol. Haça toýar. Nabat ayda uzak karşıdan yeni görevini yaşlı versin. Ay 120 yaşadım. O dogan ağın bolmasa dogan ağın yok mu? Racan soyunun anı oldu. Yaxşı olur böyle. Peygamber ýaşy ýetirine şükür, kutlu olsun, onu olsun. Benim damat toýar. Kabul olsun, ýagşy olsun. Kabul olsun diýen kutlu olsun. Kabul olsun. Ýaşy uzun olsun. Öde kol olsun. Ýagşy olsun, kabul olsun.